Musulman adam her eşten zadyna inanmaly däl. İnternetde, habarlarda aýdylýan we ýaýradylýan zatlara musulman adam göne inanmaly däl. Musulman adam beýle sada, inanjyň özüne alladýan kişi bolmaly däl. İslamyň, Kur'anyň bize berýän terbiyesi şol. Bir habar eşitdiňmi, bir zat eşitdiňmi, gönü şoňa inanyp kellelikden özüň şoňa oklamaly däl. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala aýdýar, Hujurat suresi 49-njy sura 6-njy ayetinde: Ya eyyuhellezine amenu in ja'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu qawman bi cehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah Teala diýär: Ey iman edenler, bilmän bir kowma, halka ziyan verip sonra puşman bolmaz ýaly bir fasyk adam, bir günahkar adam, yoldan çıkan adam size haber getirse şonu bağırlan, anıklan diye Allah Teala.